Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum aderli dinleyijiler. Suwun 2020-nji ýylyň 25-nji iýuny, hepdeniň senbe güni. Mikrofonumda Merdan Tariýew. Hepdeniň dowamyndaky möhüm we okuwçylarymyzyň has köp internetden çeken makalalarymyzdan düzülen hepdeniň jemi gepleşigimizi dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňümüzdäki hepde Aşgabatda Hazar ýaky döwletleriniň baş tutanlarynyň 6-njy samiti geçiriler. Oňa Rus prezidenti Vladimir Putiniň hem şahsy özüniň gatnaşjakdygy ma'lum edildi. Putiniň bu sapary Russiýanyň Ukraina garşy başladan esassız uruşuna gabat gelýär. Eýse, ýurdun ozalky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29-njy iýundaky doglan gününe gabat geçirilýän bu regional maslahatda nämelere garaşmaly? Bu soraň jogaby bilen kärdeşim Maktat Ataýew hem gyzyklandy. Onun berjek maglumatlaryny dinläliň. 29-njy ýylyň Aşgabatda Hazar ýaky döwletleriniň baş tutanlarynyň 6-njy samiti geçiriler. Bu barada Turkmenpartan.com neşri Russiýanyň daşary işler ministrliginiň medpugat sekretary Mariya Zakharowanyň beýanatyna salgylanyp habar berýär. Beýanaty görä samitiň öň ýany Hazar ýaky döwletleriniň daşary işler ministrliginiň duşugynyň geçirilmegine garaşlýar. Bu ýylyna gatnaşmak üçin Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 28-nji ýylyna Türkmenistana sapar eder. Kremliň medpugat sekretary Dmitri Peskov 23-nji ýylyna jurnalistler bilen geçiren medpugat ýonugyna Rus prezidenti Vladimir Putiniň hem Hazar ýaky döwletleriniň baş tutanlarynyň samitine gatnaşmak üçin Aşgabatda sapar etjekdigini aýtdy. Bu barada Rus medpugaty habar berdi. Şeýlelikde Hazar ýaky döwletleriniň baş tutanlarynyň 6-njy samitine Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Iranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Kazakstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew we Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşlýar. Türkmenistanyň döwlet medpugatyna görä Hazar ýaky samiti Sewitde hyzmatdaşlygy itergi bermäge, Sewitiň möhüm meselelери boýunça pikir alışmagy we olary çözmek üçin bilelikdäki çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Bu samit geçen 2020-njy ýylda geçirilmeli ýöne koronavirus pandemiýasy bilen baglykda onuň möhleti ýyda süýşürildi. Soňky sapar Hazar ýaky döwletleriniň baş tutanlary 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyna Gazagstanyň Aktaw şäherine duşup Hazaryň hukuk durumy babatda ulalaşdylar. Ýöne ondan bäri geçen döwrüň dowamyny dünýäde we Sewitde köp zady ýetgidi. Gazagstan, Türkmenistan we Iran prezident çalışdy. Dünya pandemiýa sebäpli agdyr düňder boldy we Russiýa Ukraina goşuny girdi. 4 ýyl odal gol çekilen konvensiýa göräýmäge Hazar ýaky ýurtlaryň şol sany Türkmenistanyň Hazaryň astynan transmilli gaz geçiriji çekmegine ruhsat beräjek ýalydy. Ýöne hususan Russiýa we Iran daşky gurşa waladalaryna salgylanyp şeýle taslamalary oňlamaýanyny ýaňratyp gelýär. Hazar deňdiniň hukuk durumynyň we onuň töweregindäki ähli ulalaşyklaryň Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýeti bar. Sebäbi energiýa serişdelerine baý Türkmenistan her näçe türkmen hökümeti fiýinçlere görä dogumly elan etmese-de Hazar deňdiniň astynan gaz geçiriji çekip Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe ondan aňry Ýewropa ýurtlaryna gaz eksport etmek isleýär. Türkmenistanyň hökümeti özüniň ýanygyç eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak isleýänligini ma'lum edip gelýär. Häzirki wagtda Türkmenistan energiýa sowdasy babatda diňe diýen ýaly Hytaýa garaşly galýar. Russiýanyň öz goňuşdy Ukraina 24 fevralda esassız goşun girmeginiň ýa-da Moskwa gunwatar sanksiýalaryna duçar bolup ýanygyç bazarlary çaýkynýan mahaly fiýinçler energiýa serişdelerini baý Türkmenistanyň öz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna aýratyn tagalla etmeginiň tüýs wagtynyň gelenini aýdýarlar. Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory we Ýewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski 23-nji ýylyna Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde dünýäde we Sewitde emele gelen soňky ýagdaýlaryň energiýa sowdasy babatda Türkmenistanyň bähbetlerine hyzmat edýänligini, ýöne muňa garamazdan Türkmen hökümetiniň hazırdaky energiýa taslamalary babatda dogumly çykyş etmeýänligini ýa-da etmek islemeýänligini aýtdy. Fiýinçiniň sözlerinden çen tutulsa uruşdan bähbet aramak dogry däl. Ýöne emele gelen ýagdaýlar Ýewraziýanyň energiýa serişdeleriniň gunwatar sary iýerilmegi babatda tagalla etmäge esas töredýär. Especially when it comes to transporting Eurasian gas westwards towards Western markets, mostly European Union markets. Hususan da Ýewraziýa gazynyň gunwatar bazarlaryna, aýratyn da Ýewropa bilelisigi bazarlaryna iýerilmegi babatda aýdylandy. Türkmen hökümeti üçin
biz taslamalar boýunça mümkinçilikleri gözden geçirmäge, günwatar bilen ýa-da islendik taraplary bilen hyzmatdaşlyk etmäge itleri bildirýäris diýmeň tüýs wagty. 2018-nji ýylda gol çekilen Hazar konwensiýasy aslynda bu wagtda hyzmatdaşlyga ruhsat berýär. Ýöne Hazarda teristlerin dolandyrylmagy wagtda daşky gurşaw böwüdini goýýar. Diýip Ançeski aýtdy. On the possibility of resource management on the Caspian. Ýönetimçi Türkmenistanyň hazırda ýalňyş terişleriniň dolandyrylmagy, Hazar üstü energiýa taslamalary babatda açaçan we dogumly çykyş etmeýändigini aýtdy. Finçiniň sözlerine görä Türkmenistanyň dolandyrjylary Hytaýdan gelýän ýalňyş girdijileri bilen kanagatlanýan çemeli. Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri ýeti ykdysady kynçylyklara başdan geçirýär. Pandemiýa bilen bagly girdilen çäklendirmeler ilatyň durmuşyny, ykdysady mümkinçiliklerini has agyrlaşdyrdy. This is the time in which Turkmenistan should have had a new strategy. Häzir Türkmenistan üçin täze strategiýa alyp barmagyň tüýs wagty. Sebäbi Ýewropa Ýewraziýasynyň täze geopolitik sazlamalary gynansak da şeýle. Ýöne Türkmenistanyň bähwidine emele gelýär we bu Türkmenistan üçin oňyn waka. Häzir Türkmenistanda öndürilen gazy talap bar. Ýöne ýurdun elita gatlygy muňa hiç ýyly reaksiýa görkezmeýär. Meniň pikirimçe bu Türkmenistan üçin nowatdaky elden gidirilen pursat bolar. Diýip bilermen aýtdy. We're going to see another big missed opportunity. Türkmenistanly ekspert Serdar Aytakow Hazaryň hukuk durumy bilen bagly meseleniň Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň goloýda Tehran amal aşyran saparyna Moskwa amal aşyran saparyna da maslahat edilendigini aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlary agentligi prezident Serdar Berdimuhammedow we onuň Eýranly kärdeş Ebrahim Raisiniň arasyna geçirilen gepleşiklerde Hazar bilen baglanyşykly meseleleriň ara alyp maslahatlaşylandygyny we Hazarýa döwletleriň sebitde howpsuzlygy we durnuklygy goldamakda, Hazarda ykdysady ösüşi ilerletmekde esasy orny eýleýänliklerini belläniklerini habar berdi. Ýöne ýerli finçe Eýranyň parlamentiniň Hazar konwensiýasyny henüz tasdiklamanyna üntü çekip bu ýagdaýyň Hazarýa döwletleriň başçylarynyň 6-njy sammitiniň guramaçysy bolan Türkmenistan üçin Hazar konwensiýasynyň güýje girdilmegi babatda aladalanmagy dolu esas bolup durýanyny aýtdy. Hazarýa döwletleriň 6-njy sammitiniň geçirilýän güni 29-njy ýuny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy İlyas Ulsa Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogulany gününe gabat gelýär. Berdimuhammedow 29-njy ýuny 66 ýaşa gadam masar. Kärdesim Maksat Ataýewy dinlediňiz. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükläňizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3-üň indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine islendik mazmunny mail uguradyň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkiýanyň aklawçysy Gülden Sönmez Stambolyň çaglayan suwdyna ýüz tutup birnäçe türkmen resmiýetine garşy jinaýat işini açmagy sorady. Türk aklawçysy öz watanynda we Türkiýede durly kynçylyklara, Sultanda Türkmenistanyň Stamboldaky konsullugynda pasport we beýlik resmi namalary almakda kynçylyk çeken türkmen raýatlarynyň adyndan çykyş edýär. Has dolu maglumatlary kärdesim Gözel Hudaýberdiýewa hudurlaýar. 21-nji ýylda çaglayan suwdyna käbir müşterileri bilen baran aklawçy Gülden Sönmez türkmen raýatlarynyň duçar bolýan kynçylyklarynyň aradan aýrylmagyny we jogapkärleriň jogaby çekilmegini isledi. Onuň suwda tapşyran arzasynda Türkmenistanyň öňkü we häzirki resmiýetleriniň 8-siniň ady görkezilýär. Türkiýanyň habar beriş serýişlerine görä, şol sanawda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň, Daşary işler ministri Reşet Merýedowyň, Içeri işler ministri Muhammed Hydyrowyň we ýene birnäçe adamyň atlary bar. Türk aklawçysy suwd binasynyň öňünde çykyş edip türkmen häkimetlerini adam hukuklaryny bozmakda, gynnamakda we adamzada garşy jinaýat etmekde aýyplady we Türk suwdundan birnäçe ýokary derejeli türkmen resmiýetine garşy jinaýat işini açmak baradaky arza garamagy sorady. Türkmenistan yönetiminin pratiklerini eleştirenler özellikle kendi
Türkmenistan hökümetiniň tejribelerini tanqid edýän adamlar, hususan da öz durmuşynda dürli kynçylyklara duçar bolýan adamlaryň tanqidleri we talaplary, özge siýasy garaýşlary, dürli siýasy aktyorlar Türkmenistanyň hökümetiniň dürli platformalarynda, hatda daşary ýurtlarda basyşlara sezewar bolýar. Eden etdilikli tutsaw edilen adamlar, zorlukly ýitirim edilenler, aratnaşyk giten adamlar, qaziýetden daşary cezalandyryş, ağır türme şertleri sebäpli ölümler, gynamalar we ýowuz daraşmalar ýaly bir topar jinayata baş goşulýandygyny bilýäris. Prokuratura beren arzamyzda köp sanly suratlary, resminamalary, hatda Türkmenistanyň türmelerinde ölen adamlaryň atlaryny we bolan wakalary, Türkmenistanda ýitirilen adamlaryň maglumatlaryny, Türkiýede ýaşap ýören mahaly käbir türkmenstanlylar tarapyndan haýbat atmalara sezewar bolan adamlara değişli resminamalary, pasport we beýleki resminamalary, dowluş ýa-da nikah şahadatnamalaryny alyp bilmeýändikleri sebäpli hüjüm we basyşlara sezewar bolýan pidalaryň suutnamalaryny we resminamalaryny qaziýete berdik. Delil ve belgelerini dosyada suç duyurusu dilekçemizde sunduk. Dip advokat Gülden Sönmez aýtdy. Türk aklawçysynyň ardasynyň Istanbulyň suduna tapşyrylmagynyň ýa-ni türkmen aktivistleri we olaryň aklawçylary binanyň öňünde jurnalistlere interwiu berdiler. Jemlenen 10 töwerek aktivist türkmen baýdaklaryny we döwlet adam üçindir häkimetleri ýüzüne halka öwürsün. Hereket azatlygy, hukukdyr, söz we pikir azatlygy, pasport almak, hukugumyzy beriň ýazgyly şygarlary göterip durdular. Bu çäre gatnaşan türkmen aktivisti Dursultan Tagany we jemgyýetçilik toporlarynyň edýän bu tagallalary arkaly adalatyň ýol tapjakdygyna umyt baglady. Biz adalat yerini tapar diýip umyt edýäs. Näçe ýyldan bäri türkmen rejimi Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozup gelýär we daşary ýurtdaky aktivistlaryň öz seslerini häkimetlere eşitdirmek üçin edýän hareketlerini bastırmak üçin öýlerine barıp maşgalalarına azar berip gelýärler. Biz Türkiýedäki gaziýetde ýüz tutmağa mejbur bolduk. Sebäbi öz seslerini häkimetlere eşitdirmek üçin hereket eden aktivistlaryň hemmesini ýzarlap, ýene bir gezek konstitusiýany bozup, olary aldawçy, watan dönügi, terrorist ilan edip geldiler. Näçe gezek bizi şonuň ýaly aýyplamalar bilen deportasiýon lagerlary ýeberjek boldular. Türk häkimetlerine bizi garalap, yaman görkezjek boldular. Şonuň üçin biz şonuň ýaly hareket etmäge mejbur bolduk. Dip Dursultan Tagany we Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkiýede ýaşaýan we zähmet çeken türkmen raýatlary ençi melbäri pasportlaryny uzaltmakda we Türkiýede kanun esasda ýaşamak üçin zerur dokumentlaryny düzeltmekde kynçylyk çekip gelýärler. Türkmen raýatlary Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň esasy dokumentleri şol sanda nikalaşmak üçin zerur bolan resminamalary hem täze doglan çağalar üçin dokumentleri almak üçin zerur kagydlary bermekden ýüz öwrýänligini aýdýarlar. Bu bolsa türkmenleriň esasy hukuklarynyň Türkiýedäki türkmen resmileri tarapyndan bozulýanlygyny aňladýar diýip aktivistler belliýär. Şeýle-de türkmen raýatlary öz ýurdunda we daşynda türkmen häkimetleri tarapyndan dürli basyşlara sezewar bolýanlygyny habar berýärler. Türkiýe häkimetleriniň resmi maglumatlaryna görä Türkiýede kanun esasda bir näçe ýüz müň türkmen raýaty ýaşaýar. Garaşsyz çeşmelere görä Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sany mundan bir näçesi köp. Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan türkmenistanlylaryň köpüsi dokumentlaryny düzeltmekde çeken kynçylyklary zerarly bir kanun ýagdaýda galýarlar. Türkmenistanyň hökümeti migrasiýanyň möçberini we problemalaryny görkezýän resmi maglumatlary çap etmeýär. Türkmenistanda uzagy çeken ykdysady kynçylyklar, ýokary işsizlik we ilatyň durmuş derejesiniň peselmegi sebäpli ýüzlerçe müň türkmen raýaty beýleki ýurtlara işlemäge gitdi. Türkmenistandan daşary ýurtlara zähmet migrasiýasynyň esasy ugry Türkiýe bolup durýar. Sebäbi bu ýurt türkmen raýatlaryndan wiza talap etmeýär. Bir gün öň 20-nji ýylda bütün dünýä bozgunlar gününe gawat Istanbulda türk we türkmen jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmagynda metbuat konferensiýasy hem geçirildi. Çäre gatnaşanlar türkmen raýatlarynyň Türkmenistanda we onuň daşynda duçar bolýan kynçylyklaryny humanitar krizis diýip adlandyrdylar. We jemgyýetçiligi türkmen migrantlarynyň meselesine üns bermäge çağırdylar. Istanbulda Fatih Etrap häkimliginiň Zubeyde Hanym medeni merkezinde geçirilen bu ýygnaga ençeme jemgyýetçilik guramalarynyň wekili gatnaşdy. Şeýle-de Türkmenistanyň käbir raýatlary hem olaryň aklawçysy Gülden Sönmez şol ýygnaga gatnaşdy. Türkiýede Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklary boýunça edilýän tagallar barada Türk metbuatynda giňden habar berildi.
Türkmenistanyň häkimetleri öz halkynyň kynçylyklaryny, şol sanda migrasiýa we ykdysady problemalaryň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. 30 ýyl bäri Türkmenistanda başga pikirdäkilere bir gysyş görkezilýär. Garaşsyz syýasy we jemgyýetçilik guramalary gadagyn edilýär we metbuat azatlygy çäklendirilýär. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun içinde we daşynda islendik tanqid ýa-da açaçan nägelelik üçin iýerlenýär. Kärdesim gözölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Lewap we Mar welaýatynda dollaryň gara bazardaky bahasy gaýtadan ýokurlanıp başlady. Munyň bilen bir wagtda sewit bazarlarynda azyk we senagat haritlarynyň bahalary 20% gymmatlady. Kärdesim Sähranyň bu soňky özgörmeler barada berjek gurumuny dinläliň. Azatlyk Radiosu'nun Lewapda habarçysynyň maglumatlaryna görä 20-nji iýunda Garabadaryň söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 19 manat 50 teňgeden satyn alýarlar we 19 manat 70 teňgeden satýarlar. 7-8-nji iýunda Garabadarda dollar 17 manada çenli arzanlapdy. Şondan öň Garabadar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 20 manatdan satyn alýardylar. 12-nji iýunda dollar gaýtadan ýokurlanyp 18 manat 80 teňge ýetdi. Dollaryň Garabadardaky durnuksuz bahasy azyk we senagat haritlarynyň söwdasyna hem täsir ýetirdi. Türkmenabad şäherinde käbir söwdegärler özleriniň haritlaryny satmagy besetdiler. Soňky günlerde dollar Garabadarda belli bir bahada durman soň söwdegärler we telekeçiler kondisioner, gaz plita we telewizor ýaly önümleri satmagy besetdiler. Olar dollaryň durnukly bir narhynyň saklanmagyna garaşýarlar. Sebäbi olar dollar ýene ýokurlansa onda maddi ziýan çekdiklerini aýdýarlar. Diýip yerli telekeçileriň biri anonimlik şertinde 20-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Käbir telekeçiler bolsa dollaryň Garabadardaky bahasynyň hasty ýokurlanmagynyň ähtimaldygyny aýdyp, käbir azyk önümleriniň narhyny öňünden gymmatlatdy. Türkmenabadyň bazarlarynda Russiýa we Ukraina döwletlerinden getirilen meske ýağlarynyň, gaplanan garwaklaryň we süýt önümleriniň bahasy 20 göterim ýokurlandy. Konserwe önümleriniň ulanyş möhleti 1 ýyldan köp bolsa, onda olaryň bahasy 10 göterim, 1 ýyldan az bolsa 20 göterim gymmatlady diýip telekeçi aýtdy. Şol bir wagtda habarçylarymyz dollaryň bahasynyň 17 manada çenli aşaklan döwründe azyk önümleriniň bahasynyň arzanlamandygyny, olaryň narhynyň dollaryň Garabadardaky 20 manatdaky derejesinde saklanandygyny hem bellediler. Mar welaýatyna habarçymyz hem dollaryň Garabazardaky bahasynyň durnuksuzdygyny habar berip, onuň gaýtadan ýokurlanyp başlamagynyň azyk we senagat haritlarynyň bahalarynyň ýene gymmatlamagyna getirendigini aýdýar. Söwdegärler ilki bilen dollaryň narhy bilen gydyklanyp soňra işlerine başlaýarlar. Köp marketler, dukanlar haritlaryň narhyny dollaryň Garabazar narhyndan 2-4 manat ýokary edip goýýarlar. Olar muny Garabazarda dollaryň üýtkap durmagy we ýene gymmatlamak ähtimallygy bilen düşündirýärler diýip Marly ýaşaýjy anonimlik şertinde 20-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda 2016-njy ýylda daşary ýurt valutasynyň resmi alış-çalyş amallarynyň gadagyn edilmegi bilen ýurtda valutanyň Garabadary emele geldi. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda azyk we senagat haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy, dollaryň Garabadary azyk ýeter ýetmezçiligi barada açaçan çykyş etmeýär. Kärdesim Sähranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk Radiosu'nun Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. 20-nji iýunda Garaşsyz Neşir Türkmen News Aşgabatda ýaşy saý paýlanyşyna jogapkar bir resminiň tutup edilendigi barada habar berdi.
Nesirde öňkü prezidentin ayal dogunynyň howandarlygyndan peýdalanýan wüzipli adamyň ýaşaýy almak dileýänlerden para ýygnamakda guman edilýändigi habar berildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri agdalýan wüzipli adamyň sagtyýety we alyp baran işleri bilen baglanyşykly käbir maglumatlary anyklady. Has dolu maglumatlar bilen kärdesim gözel tanystyrýar. Habarçylaryň söýlerine görä tutsak edilen resmi Atajan Hanow jogapkärçilikden sypmak ukyby bilen tanalýar. Resminiň odal bir näçe tutsak edilenligi ýönekergedek çykyp işini dowam etdirenligi belli boldy. Çeşmeler Hanowyň adynyň hususan Daşgabatdaky ýaşaýyş jaýlaryň köpçüliklerin ýykylmagy, 10 miňlerçe adamyň ýaşaýyş jaýlary ýykylan soň öýtüz galmagy we olara täze ýaşaýyş jaýyny bermek hemde ýitiren emläginiň özüni dolmak wadalarynyň berjaý edilmänligi bilen bagly ýagdaýlara degişli ünsü çekerler. Hanow arkadagy eýäminiň bir figurasy bolup müňlerçe adamy aldydy we sözüň dolu manysynda ähli zatdan peýda gördü. Esas hanım jaýlaryň ýykylmagynda baýady. Dip adynyň efirde tutulmazlygyny soran çeşmeleriň biri aýtdy. Gararsa Neşri Türkmen News 20-nji ýylda çap eden maglumatynda şäheriň ýaşaýyş jaý müdirliginiň başlygy Atajan atly adamyň ýaşaýyş jaý üçin para almakda guman edilýänligini habar beripdi. Habarda onuň familiýasy agdalmady. Aşgabatda jaýylmak üçin nowatda durmaly käte bir näçe ýyllap nowatda garaşmaly. Çeşmelere görä nowatda öňe süýşmek üçin Atajana para bermeli. Para berip başga da oňoýlyklary alyp bolýardy. Ýagny halaýan ýeriňizde ýa-da kwartira taýlap penjireleriň amatly ugra bolmagyny we şoňa meňzeşler diýilip Neşriň habarynda Atajanyň öýünde gözle geçirilende köp miktarda dollar we milli valutanyň tapylandygyny habar berip para almakda onuň gol astyndaky ýene 4 adamyň hem guman edilýänligi aýdylýar. Olar hem işden kowuldy ýöne olaryň tutsak edilip edilmänligi barada habar ýok diýilip Türkmen News Neşriniň maglumatynda aýdylýar. Türkmenistanyň resmiýetlerinden bu ýagdaý barada kommentariýa alyp bolmady. Azatlygyň çeşmeleri Atajan Hanowyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwründe paýtagty baýan iň guruply resmiýetlerden biri hasaplanýanlygyny habar berdiler. Hanow arkadaky döwrüniň iň baý resmiýetlerinden biri diýilýärdi diýip çeşme aýtdy. Onun saklanmagy möhüm bir waka, emma näçe wagtlyk bolar diýip çeşme Atajan Hanowyň bir näçe edek tutsak edilenligini belläp, onuň hemişe ýene-de gaýdyp gelenligine önsü çekdi. Ol bir näçe ýyl ozal tutsak edilende köpler begendi. Ýöne bu uzagy çekmedi. Ol dawara bilen we täze istäsi bilen girdijili ýere gaýdyp geldi. Hanowdan edilen şikaýetleriň hiç biri ýoksa olar köpdi, kanagatlandyrylmady. Diýip çeşme aýtdy. Ýene bir çeşme öz tejribelerine talgylanyp Aşgabatda jaýlaryň köpçüliklerini ýumrulmagynda ýylatyň çeken kynçylyklary bilen bagly ýagdaýda Atajan Hanowyň roly barada şeýle gurrun berdi. Bir wagtlar 5-8 ýyl ozal jaýlaryň köp ýyklan wagtyny adamlara arda ýazmagy kömek edipdim. Şonu aýra we köp gatly jaýlaryň ýykylmagyndan köp girdici gazanýan täsirli Hanow barada bilip galdym. Jaýlar paýlananna kanun düýpden bozulýardy. Mysal üçin jaý ýykylanna demir ýol mendiliniň golaýynaky ýokary hili ikotogly jaýyň ýerine eger aýaly parahat ýedi etrapçada gysgaly dikilen bir jaýda bir otogly öý berildi. Onuň diwarlaryndan suwak ýardy we heň dörýärdi. Oňa garşy çäre görmek mümkin näildi. Emma olara bir zat berilenligi bagytdy. Köpüsi jaýsyz galdy. Şu wagt içinde hiç zat almadylar. Diýip Aşgabatly çeşmeýdýär. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlik eden ýyllarynda şäher guruluşyk başlangyçlarynyň çäginde Aşgabatda müňlerçe ýaşaýyş jaýy ýykyldy. Olaryň käbirleriniň ýerine kaşaň binalar guruldy. Müňlerçe ýaşaýjy göçürildi. Çeşmeleriň habaryna görä jaýlar ýykylan soň öýtüz galan köp adam bar. Köpüsi dürli häkimetlere ýüz tutup netije gazanyp bilmedi. Olar jogap tapmadylar ýa-da degişli edaralaryň täsiri astyna düşdi. Olara gödäwçilik etdiler we iş ýerine köşeşmegi hemde başga ýere ýazmadlygy maslahat berdiler. Hut şonu biz Hanowyň täsirlidigini, oňa hemme zady edip bolýanlygyny, kanun bozmagyna ruhsat berilýänligini, kadaly jaý almak üçin ummasyz para alýanlygyny, dokumentleri ýitirmäge ýa-da gödök galyplaşdyrmaga baş goşýanyny bilip galdyk. Ol özüne goldu beren we paýalan Gulnawat döwlet howanyň howandarlygy sebäpli özüni güýçli duýdy. Diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä orta wezipeli resmiýiniň el degirilmezligi onuň öňkü prezidentiň aýal dogany bilen gatnaşygyna degişli. Her kim onuň Gulnawat bilen ýakyn gatnaşykda bolandygyny öňden bäri bilýär, olar asla gizlemediler diýip çeşme aýdýar.
Türkmen News neşri hem saklanan resmiyinin prezidentin ayal doğunu Gülnabat Dövletova bilen gatnaşygy barada habar berýär. Atajanyň diňe Gülnabat Dövletowanyň howandarlygyndan peýdalanman eýtem onuň bilen ýakyn gatnaşykda bolanlygy aýdylýar. Geçmişde Gurbanguli Berdimuhammedowyň ayal doğuny hakykatdan hem şäher häkimligi bilen baglanşykly. Ýagny agatynyň prezidentliginiň ilkinji ýyllarynda ol şol ýerde işledi. Dövletowa ilkinji prezident Niýazowyň adyny göterýän etrapdaky häkimlikde işledi. Soň tendirde galyplyk etmekde günäli tapyldy we soňky ýyllarda Gyzyl Ýarma edaratyna geçip, ony halkara haýyr sahawat guramasynyň bir bölüminden öz gazanç çeşmesine öwürdi diýip Türkmen News neşri ýazýar. Atajan hanywyň tutsak edilenligi baradaky habar Gülnabat Dövletowanyň Milli Gyzyl Ýarma jemgyýetiň başlygy wezipesinden boşadylmagynyň ýa-nyň gabat geldi. Azatlyk radiosynyň çeşmelerine görä, bir wagtlar täsirli Dövletow apreliň ahirinde ýurdun häzirki baştutany Serdar Berdimuhammedowyň buyrugy bilen işden aýrylypdyr. Çeşme bu çäreni täze prezidentiň öz garyndaşlarynyň beýabryçylygyndan diýilmek we öz awryny ýokurlandyrmak synanşy hökmünde düşündirdi. Kärdesim gözeliň maglumaty bilen tanysy bolduňuz. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Suhepdäniň başynda ýurdun Balkan welaýatynda 4,16 bal derejesinde yer titreme boldy. Adatça bolýaly türkmen häkimetleri we mediasy bu tebii hadise barada ýylaty maglumat bermediler. Bu ýagdaýlar bilen bagly jikmejikleri Kärdesim Maksat Ataýewden diňläliň. 20-nji ýylyny ýerden saat 8-9 töwereklerine Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine yer titredi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Birleşen Ştatlaryň Geologiýa Barlyk Merkezi 20-nji ýylyny Türkmenistanyň Günwatar sebitine 4,16 bal derejesinde yer titremäniň hasaba alnanyny habar berdi. Maglumaty görä yer titremäniň merkezi we ojogy Balkanyň bereket sebitiniň 74 km günortasyna 12,11 km çuňlukda ýerleşýär. Türkmenistanyň hökümetiniň adatdan daşary ýagdaýlar baradaky topary ýurdun günwataryna bolup geçen yer tartygyny barada habar bermedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy yer tartygynyň ýa-ni Türkmenbaş şäherine internet aragatnaşynyň 20-nji ýylyny gijoýlan saat 6:00 kesilenligini habar berýär. Şeýle-de şäherde elektrik energiýasynyň öpçünçüligi günorta saat 1:00 kesildi. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri ýurdun günwataryna bolup geçen gowşok yer tartygyny barada habar bermedi. Tartygynyň güýji 4,16 bala barabar bolan bolsa, bu yerli ýaşaýjylaryň arasyna howsala döretdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaş şäherine yerli ýaşaýjylaryň ikinji tartygynyň bolmagyndan gorkup belli bir wagt içinde öýlerine girmän daşarda garaşanlyklaryny habar berdi. Men köp wagtly jaýda ýaşaýaryn. Yer titremeden soňra günüzüň awaza daýlanymy bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Türkmenbaş şäheri gowşok yer tartygynyň ojogundan 250 km töwerek aradaşlykda ýerleşýär. Şäherde günorta saat 1:00 tok bolmady. Awazada binalaryň generatorlary işledildi diýip Türkmenbaşly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Yer tartygynyň ýa-ni yerli häkimlik resmiýetleri yerli ýaşaýjylara 5-12 gat beýiklikdäki köp gatly ýaşaýyş çaýlaryna girmediligi maslahat berdi. Bu barada polisiýa işgärleri ses gatyldyjy enjamlar bilen duýduruş berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy şäher ýaşaýjylarynyň arasyna howsalanyň günortany içine dowam edenligini habar berýär. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçysy şäherdäki käbir çağılar baglarynyň 20-nji ýylyny çağılary kabul etmänligini habar berýär. Yerli häkimetler Türkmenbaşydaky senagat önümçilik tesgalaryny hüşgärligi ýokurlandyrdy. Ýangyn söndürjü gulluklar şäheriň çägine ýerleşen ýeri neft tesgasyny hüşgärligi artdyrdy. Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny ýangyn söndürjüler henidem nowatçylyk çekýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Duşanbe güni gijoýlan habar berdi. Adatdan daşary ýagdaýlar baradaky topary ýurdun günwatar sebitlerine bolup geçen gowşok yer tartygynyna çekilen ziýanyň jikmejikliги barada beýanat bermedi. Türkmenistan 9 baldan ýokary seismika aktiw ýerde ýerleşýär. Mundan öň 2000-nji ýylyň 6-njy dekabryna gurulňy diýen bereket obasyna güýçli yer titreme netijesinde onlarça bina yıkıldı. Yurdun hökümeti bu barada habar vermedi. 1948-nji ýylyň oktýabr aýynyň Aşgabatda yurdun taryhyndaky iň weýrançylykly yer titreme boldy. Tutuş şäher tas yer ýüzünden süpürildi. 100 000-dan gowrak adam wefat boldy. Türkmenistanyň häkimetleri tebii betbagçylyklar we olaryň ýylaty ýitirýän täsirleri barada habar vermekden ýyllar boýy saklanyp gelýärler. Türkmenbaşynyň häkimlik resmiýetleri sebitde bolan yer tartygynyň adynyň 6 bal bolan bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar.
Kärdesim Maksat Ataýewiň maglumatlary bilen tanys bolduňuz. Qadirli dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi jemleýär. Onu Pragadaky studiýadan men Merdan Tariýew alyp bardym. Efir tolkunlarynda ýene duşuşýançak, hoş sag bolun.